Halkara forumun şäherlerine ýurdumyzyň daşary siýasat idarasynda Türkiýe medeniýetiň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raýewiň ýolbaşçylygyna wekiletiň arasyna duşuş geçirildi. Duşuň başyna Türkmenistan bilen Türksoýyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri aralanyp maslahatlaşyldy. Hemde gatnaşyklaryň geljegi uly bolany ugurlar kesýetlendi. Taraplaryň özleri pikirini görä, soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Türksoýyň arasynda gatnaşyklary hasam işeňleşdi. Duşukda hurmatly prezident bilen hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň adyndan Türkmenistany we daşary ýurtlarda türkmen medeniýetiniň giňden tanydylmagy uruny alyp barýan işler üçin Türksoy guramasynyň ýolbaşçylaryna hoşallyk beýan edildi. Türksoy tarapyndan bellenilýän şanly seneler ýagny 2024-nji ýylyň türki dünýäsiniň beýik şahyry we akyllary Magtumuly Pragy ýyly edip öňedilmegi, bu nogry edebiýatynyň beýik nusugy şahyrynyň dogrunyň öňüň 3 ýylynyň bellenilmegi, şeýle-hem gadymy Eno şäheriniň türki dünýäsiniň medeni paýtagty dilep öňe edilmegi münasibetli şu ýyly 40-dan urak dürli şäherlerini geçirmek bilen bagly uly işlerini amala aşyrylanyny bellenildi. Duşukda Türkmenistan bilen Türksoýyň arasyndaky türki dilli halklaryň ören baý medeni mirasyny gorap saklamaga, öwrenmek hemde dünýäde wagt etmäge gönükdirlen özara gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti bellenildi.